Sizin bilişiňiz ýaly, men işlertim öğren çalışyrymly. Çäksiz videolarda we surata düşýän, duşuklara, çäreler atlaşýan. Ve bu ýagdaýda maňa Galaxy Z Fold 3 kömek edýär. Videolar we suratlary aýdyn we akylly şekillendirýär. Onun içki we daşky ekranyna düz we açyk 120 Hz dinamik AMOLED ekrany bar. Telefonu bir elinde saklamak gaty ýeňil. Sebäbi onuň ullugy 6,12 düym. Neror bolsa telefonu 7,16 düýümlik planşete urp bolýar. Muny video görüňde ýa-da video işläňde ýa-da Instagramda oturanda ýa bolmasa oýun oýnaňda has başgaça duýgu bolýar. Hemde amatly bolýar. Onuň öğrençal prosesori bir wagtda bir näçe işi ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýär. Men şol bir wagtda 3 işi ýerine ýetirýän. Video görüp, belli edip, öz patbeşiklama jogablar berýär. Flex modern kömegi bilen telefony direksiz görmek. Şeýlekem notebookdaky ýaly öz belliklerini ýazmak. Şeýlekem surat almak, gaçaňsa. Telefonun üstüne su dökülen ýagdaýynda da oňa hiç tat bolmaz. Awa, onuň sebäbi IPX-deki gorawa. Telefonun ön kamerasy we esasy kamerasy owadan selfie almagy we şol wagt özüň kamerada görmäge mümkinçilik berýär. Gören ama ony bir gerek eliň alanynda sal hiç aýyrlylmaz. Owda da çalty uğraşýar. Galaxy Z Fold 3 smartphone özüne çekýär.